Salam bermäňize. Flutter'ın asıl sapaklarına başlamazdan öň onuň guruluşuna, ýagny anatomiýasyny we strukturasyny bir göz öňünden geçireliň diýdim. Geliň şuňa bir gysgaçyk wagt aýryp nälik guruluşyny bardygyny göreliň. Muny ilki bilen böleklere böleliň we dargadalyň. Ýani hemme zat Flutter'y nälik ýasaşy Lego ýaly diýdik, dogrymy? Hani widget'in üstüne widget, widget'in üstüne widget şolar ýaly gidiberýär. Edil Lego üstüne Lego goýuş ýaly. Gelin hamala bir application ýasaýas diýip gözüňize getireliň. Birinji etjek zadymyz scaffold diýen zady gurmak bolar. Ol diňeje bir boş screen, ýani ekran berýär. Onuň aşaňdan app bar diýen bir widget'i berýär, dogrymy? App bar, ana bu pre-built widget bolup gitdi. Ýöne library'da taýin bar. Biz onu alyp ulanmagymız ýeterlik. Ýöne biz özümizem etmegimiz gataňsa düşýär. Onuň aşagyna scaffold'yň aşagyna container diýen zady goýýas. Ol näme etýär? Boş bir gutu diýip gözüňize getiriň. Onuň içinde diňe biziň ulanjak kontentlarymyz goýular. Onuň aşagyna indi böleklere bölüp başladyk. Dogrymy? Ýani gaýtymyz ýaly widget'in üstüne widget. Indi kolumny goýduk. Kolum näme? Bir sütün. Sütüniň içine de hatar goýduk. Ne meselem sütüni vertikal şeklinde goýduk, dogrymy? Ikiye böldük. Sütüni ikiye bölüp vertikal şeklinde ýokardan aşagdan etdik. Indi kolum ikiye bölünende aşagyna birine hat goýduk, ýagny tekst goýduk, belekisine de hatar goýduk. Hataryň içine indi ikiye bölüp näme edip bilýäs? Tekst goýup bilýäs we belek gapdalyna da icon goýup bilýäs. Indi bu görüşüňiz ýalyk, ýani bir widget tree diýen zat emele getirdi. Widget tree näme? Terjime etsek, widget agajy diýik. Ýöne biz onu türkmençe öwrenmizde widget şahasy diýsek has gowrak bolarmy diýen. Indi isleşiňiz ýalyk text diýseňiz text goýup bilýäňiz, icon diýseňiz icon widget goýup bilýäňiz, row diýseňiz row widgetini goýup bilýäňiz, ýani hatar widgetini. Hani düşündiňiz point aldyňyz näme etmelidigini. Iň soňunda ana şular ýalyk bir struktura emele geldi, dogrymy? Bu struktura eger üns berseňiz bir şaha ýalyk, ýani her haýsy bir-biriniň içinde höwürtgelen ýaly bolup durandyr. Ana bunu koduny seredeliň. Koduny üns berseňiz, meselem scaffold'y ýaý açylýar, serediň üns berseňiz birinji ýaý açylýar. Şonuň içinde hemme zat girendir. Iň soňky ýaý açany meselem. Indi onu scaffold'yň içinde soň app bar bilen body bar. Ýani body'de container bar, dogrymy? App bary hem ýaý açylyp ýapylypdyr. Gutarda şo taýda. Containeriň ýaý açylýar, onuň içine aşagdan şo taýda ýaý ýapylýar we onuň içine doldurup ýanky kolumny goýupdyr. Kolumny hem ýaý açylyp ýene de ikiye böler ýaly row goýulýar, ýani hatar. Soň bir tekst goýulýar, dogrymy? Mene tekst icon. Soň rowuň içine ýene de bir açylyp tekst bilen icon goýulýar. Yani şul hemme zat nemeni aňlatýar, birek widget tree'ni görkezýär. Biz aslında şunu visualize edip bilsek, kod ýazmazdan öň bize gaty aňsat düşer zatlar, has aňsatlar şey işimiz. Ýanky eden zatlarymyzyň hemmesi eger üns beren bolsaňyz bir UI boldy. UI diýmek näme? User interface, yani ulanjynyň bize görnýän zady. Hani o taýda diňeje ýanky layoutlar bardy. Display'ler görnýärdi, layout'tan bilýäňiz nämen ýerde ýerleşi. Indi şu kolumda ýaňy tekst goýduk, dogrymy? Ikiye bölüp bir tekst goýduk. Şu tekst aýryp, text widget aýryp biz näme goýup bilýäs? Network image widgetini goýup bilýäs. Ol näme etýär bize? Internetden suratlary upload etmege ruhsat berýär. Ýagny birje URL goýýas, meselem link, dogrymy? Bir link alyp suratlaryň linkini şo taýa ýapyştyrsak, ýani suratlar şo taýda görünýär. Men şuny neme diýip pikirlenmegi has gowy görýän. Ýani ýene de aýlap Lego götüräs, dogrymy? Ýöne asyl biziň bilýän Legomuzy göz öňünde tutmasak has gowy bolar, ondan bilýäňiz diňeje ýa piramida ýasalýar, blok ýalyk Legolar bolan üçin ýa-da bolmasa robot kiçijik. Gelin bunu teknik logolaryň üstü bilen göz öňüne getirjek bolaly. Bu diňe bir dizayn etmek bilen, ýani çäklenmän, ol oňa hereketin berýär, ýani functionality diýen zady berýär. Meselem, şu taýda görýän Legoda maşynda meselem krany üns berseňiz, remote control bar, ýani pulty bar. Şo pult bilen aşağı, ýokary, sağa çepe şoňaly gymyldatyp bolýar. Ýani tigirler, gapylar ýa-da aýnalar ýa-da bumperler şolar zatlar goýmak bilen çäklenmän, oňa ýani motor goýulýar, batereýa goýulýar, şeý dip oňa functionality berýäs. Yani edil Flutter'da şolar ýaly diňeje widgetler, ýani bir ýanky bizlere UI bilen çäklenmän, UI user interface bilen diňe görünýär ýaly zatlar bilen çäklenmän, olara hereketin berdirer ýaly zatlar edip bilýäs. Eger indi taýyn bolsaňyz, gelin indi şu Flutter'y setup edip, download edip
tool'larymyzy ýygnap, Flutter'da özümiziň ýüriti, bize mahsus bolan application'ymyzy ýasalyň geljekki sapaklarda. Görşänçek.